YouTube Mirasım kanaly. Gel maňa garşy. Söger ýaryň tarypyny aýdaly. Gitme ak maralym. Gel maňa garşy. Altyn kümüşli mürretden şaýmaly. Ak goluň boýnuma sal maňa garşy. Men ardymy söger ýara ýetirsem, tutsam ak mämäňden oýnap otursam, göwnümdäki maksady işimi bitirsem, emsem lewleriňden bal maňa garşy. Meniň göwnüm söger ýaryň goýnunda, agdym ýaňagyny ilim boýnunda, asta seýkin masa oýnan oýnunda, her jaý gül maňa garşy. Aşk dir, sensiň wepaly ýarym, odanym, kepder topuk nigarym, gözeller içinde sen intizarym, sen Leyli, men Mecnun, çöl maňa garşy.